Assalamu alaikum. Yana qowmaya dalaňyz. Bir kiçiňrek zada aýdyp geçsek dara, näli samkam. Gyýlan lobasyny etsek diýdim. Yana şunu ýalak bolýa dabawat etýän gyýz account bolýa, gyýz account sesini açja birlenji gün gyýz ikilenji gün çagyrýan. Sesini aç diýän, sesini açjada o wagam diýär. O janyňyza döneýin. Bir gyýz accountda gyýzlar özleri lobasyna gatnaşmak üçin şunu bir-birden prowerkadan geçirýärler. Her birini gyýzlar atmet ketdiýän bolýan. Gelýäňizde dostsaňyz atmet ketdiýäňizde. O bir gyýzlar üçin bir gezek bir loba geçirip göreýin, gyýzyň lobasyny. Düşünýärmi? Bir näme diýjegim bilemem, onda siz bilen näli guruluşjagym bilemem. Indi düşünşüwem bolanok, gyýz accountda gezýäňiz. Näme diýsem kämenne? Sözüm ýok onu sözele.